Düýbi Parisde ýerleşen media azatlygyny gözegçilik edýän Serhetiz reporterler guramasynyň Medeniýet azatlygy indeksi hasabatynyň nowatdaky sanynda Türkmenistan ýene-de iski orunlarda 180 ýurdun arasyndan 178-nji orunda ýerleşdirildi. 20 aprelde ýaýradylan hasabatda Türkmenistana media azatlygynyň indeksi boýunça 80,3 bal berilip, ol sanawda Eritreýadan we Demokratik Koreýadan soň izdan 3-nji boldy. Bellesek Türkmenistan geçen ýylky hasabatdaky görkezijiden bir orun ýokary galypdyr. Hasabatda beýleki Merkezi Aziýa döwletleriniň arasynda medeniýet azatlygy boýunça iň gowy netije görkezen Kyrgyzstan bolup, ol 79-njy orunda ýer aldy. Galy berse-de gurama Kazakstany 155-nji, Özbekistany 157-nji we Täjikistany 162-nji orunlarda ýerleşdirdi. Bellesek medeniýet azatlygy indeksi hasabatynyň nowatdaky sanynda Gündoğur Ýewropa we Merkezi Aziýa ýurtlary sanawyň iň aşaky orunlarynda ýerleşdirildi. Muňa şol sanda Belarusdaky protestleri beýan eden jurnalistlere görüp işdilmedik derejede basyşyň edilmegi we Dagyl Garabagdaky töwüş hereketleri barada maglumatlaryň çäklendirilmegi sebäp boldy. Guramanyň bellemegine görä Russiýadaky medeniýet azatlygyna garşy çäreleriň özgörmegi geljekde regiondaky media azatlygyna hem uly wehim salýar. Serhetiz reporterler guramasy Russiýada garaşy jurnalistlere we media garşy has uly repressiýalary amal etmek boýunça siýasy modeliň emeli gelip başlandygyny belleýär. Rus polisiýasy Kremliň tanqidçisi Aleksey Navalnyň goldawyna geçirilen protestleriň dowamında jurnalistleriň işini böwürtlemek boýunça öňgörüp işdilmedik derejedäki giň we sistematik basyşlary etdi diýip Serhetiz reporterler belledi. Hasabatda Russiýa 180 ýurdun arasyndan 150-nji orunda ýerleşdirildi. Media azatlygyny gözegçilik edýän gurama Gündoğur Ýewropada we Merkezi Aziýada maglumatlary çäklendirmek boýunça dürli derejede ymtylmalaryň bolandygyny hem nyktaýar. Russiýanyň modeline eýerip beýleki döwletler hem COVID-19 baradaky ýalan maglumatlar bilen görüşi bahana edip media azatlygyny has hem çäklendirmek boýunça esaslary döretdiler diýip gurama belledi. Medeniýet azatlygy indeksi hasabatynda ilkinji 5 orunda Norwegiýa, Finlandiýa, Şwetsiýa, Daniýa we Kosta Rika ýerleşdirildi.